Hepinize salam dostlar. Star Studio hemde Türkmen Sport TV kanalı yine de sizin üçün öz işine başlayar. Ahir son YouTube bize video yüklememize ruhsat berdi. Eğer de yadınızda olsa futbol tezirliklerinde avtorsk videoları ruhsatsız olanınlığımız için bize vaktlayın video yüklemesiz ediptiler. Endi nesip olsa her gün sizin için aydımlar sağları, kıyıska kinolar hem de futbol tezirliklerini hem sizin için her gün yükler sip umid ediyen. Bunun için sizden talep edilen iki cezan şu videomuza like basıp eğer kanalımıza azab olmadık olsanız kanalımıza azab olup hem de dostlarınız bilen paylaşmanızı xahiş edip videomuza başlayarız. Bu görýäniniz Erik, ol gaty ýönekäy we ýuwaş olun. Şeýle dolu ofisde işlerdi. İşçileri on bilen gürleşmeden islemeýärdiler. Erik bu arada bilýärdi, emma bilse de bilmedik sıran bolýardy. Erik'in dostları ýokdy. Şoň üçin ol olar bilen dostlaşmak isleýärdi. Erik olara giýjek bara baryp, piwa içersin diýende bolsa, olar ona başga işleriniň bardygyny aýdyp, oň bilen gidip bilmejekdigini aýdýardylar. Şol gün Erik giýjek kluba baranda bolsa, işçilerini görýär. İşçiler ona görünjekdäl bolup ýüzlerini muksalardy. Erik olar görmedik sıran bolup, olaryň ýanyna barýar. Şol wagt kluba Ersin kim gelýär. Olunun söýýän gyzy hemde işdeşdi. Hemmeler Erik'in onu söýýändigini bilýärdi. İşdeşler onun üstünden gülmek üçin ona söýýändigini barıp aýt diýip maslahat berýärler. Erik gyzyň ýanyna baryp salamlaşýar. Şonda gyz onu tanamaýar. Soň Erik olar bir ýerde 4 ýyl bäri bile işleýändiklerini aýdýar. Şondan soň ýakymsyzdymyşlyk bolýar we Ersin ol ýerden gidýär. Erik gyzyň ýüzünden seredip, şu gyzmenki bolsa hemme zadym bererdim diýär. Şol wagt ýokardan bilyard şary onuň ýanyna düşýär. Ol şary elini alanda bolsa, ýokarda gyzyl köýnekli gyz onuň ýanyna çagyrýar. Gyz onuň dileglerini eşitdendigini aýdýar. Ol gyz onu balkona eltip okşap, özüniň şeýtandygyny aýdýar. Erik bolsa bu ýeňil gyzy ýerden sataşdym diýip ol ýerden gaçyp gitjek bolany, ol gyz onuň öňünde başga köýnekde peýda bolýar. Hemde Erik'iň ýakymsyz durmuşyny görüň berýär. Ýagny özüniň şeýtandygyny inandyrmak üçin. Öz durmuşy bardy eşden Erik ağlamaga başlaýar. Şonda şeýtan ona sen prosta dileg etseň bolýar. Men hemmesini amala aşyrýaryn diýär. Şonda ol onu synap görmek üçin Big Mac we kola içesiniň gelýändigini aýdýar. Gyz barmagyny şakyldatýar we dileň amala aşyryp onu McDonald's alyp barýar. Gyz zakaz edýär, Erik bolsa pulunu töleýär. Şonda Erik men samsyk gördüýän diýip pikir edýär. Gyz bolsa Lamborghini ulagynda onu giýjek kluba alyp barýar. Ol ýere baran wagtlary, ol ýerdäki hemme gyzlar Erik'e ýapyşyp süýkenmäge başlaýarlar. Şol wagt afsantka ona süýj alyp gelýär. Erik ony bu meniň ýaşlygymdaky garry mamamyň bişirýän pişenýasy ýer. Olar gyzyň ofisine giren wagty Erik ona men şeýtan başgaça gözüňe getirýärdim diýär. Şonda ol gyzyň hakyky keşbini görkezýär we Hudaý barada soramazlygyny aýdýar. Çünki hem onuň bar ýa-da ýokdugy barada soraýarlar diýip aýdýar. Şondan soň ol Erik'e kontrakt berýär. Onda insan dileginiň bejeriljekdigini ýöne ol dilegler bejerilenden soň onuň ruhuny aljakdygy barada aýdýar. Erik bulary ýanzatdan gorkup öz ruhuny bermejekdigini aýdýar. Şonda şeýtan onuň geljeki durmuşyny görkezýär. Ol Ersin bilen bile bagtly görünýärdi. Ondan soň Erik kontrakta seretmän gol çekýär. Gyz ona telefon berip, nämedir bir zat başgaça bolsa 3 san altyny bassa onuň ýanynda peýda boljakdygyny aýdýar. Erik birinji dilegini aýdýar. Onda ol özüniň baý hemde Ersin'e öýlenen bolmalydygyny aýdýar. Gözüni yummatýança ol Ersin bilen bile ýatandygyny görüp begenik gidýär. Aşak düşende bolsa hyzmatçysy ona nahar getiren wagty ol özüniň ispan dilinde gürläp bilýändigini bilýär. Ondan sonra özüniň atkanasyna baryp, özüniň täze durmuşyndan lezzet almaga başlan wagty Ersin özüniň ingliz dil mugallymy Raul bilen gujaklaşyp öpüşýändigini görüp gawanyp özüniň murtuny ýolandygyny bilmäge alýar. Oňa hyzmatçylary olaryň söýgü taryhynyň köp wagtdan bäri dowam edýändigini aýdýarlar. Sonra Erik Ersin'e gyýgyrýar.
Egersin bolsa onu halamayandygyny, egerde ýene-de şeýle onuň üstüne gygyrsa, ol onuň üstüne kusjakdygyny aýdýar. Şol wagt hyzmatçylaryň biri gelip fabrikde uly dawa bolýandygyny aýdýar. Şonda Erik özüniň armiýasynyň bardygyny görüp gat hayran bolýar. Fabrika baranda bolsa, ol özüniň Kolumbiya narkobaronaslygyny bilýär. Şonda Raul gelip indi ol hojaýyndygyny aýdyp, onu öldürmäge çalışýar. Erik bolsa klientleriň meteliodyna ýapyşyp, ol ýerden gaçyp barýarka, şeytan çağırjak bolup elindäki zady gaçyrýar we özüni kem oklap 3 sany altyny basyp geçýär. Erik maşynyň kapotunda peýda bolýar. Şeytan onu egersin hem onu söýýän bolsun diýip aýtmadyň diýip, ýal bolmak başga, söýüp söýülmek başga zat diýip aýdýar. Soňra bolsa şeytan egersin näme zatlar halaýandygyny bilmek üçin onuň komnatyna girip gündeligini okaýar. Elsin'in gündeliginde duygulary güýçli we ýüregi okaglanlary halaýandygy barada ýazylypdy. Şol wagt Elsin duşdan çykypdy. Ýöne şeytanyň jaty sebäpli ol olar görmeýärdi. Erik ola şol wagt duýgulary baý olan bolmak hemde Elsin kem onu gowy görsün diýip dileýär. Şonda olar plyajda peýda bolýarlar. Hergedek Erik günüň batyşyna seredende onuň gözlerine ýaş gelýärdi. Ol günüň batyşy nähili owadan diýip Elsin'e öz taýarlan saladyny uzatýar. Olar ýaňy öpüşjek wagt şeytan özütleri bilen peýda bolup olara päs gelýär. Erik bolsa gyza gorkmadyňmy diýip gaýta-gaýta sorap onuň goharyny getirýär. Erik ýene-de günüň batyşyna seredip duýgulanyp ağlamaga başlaýar. Agyz bolsa ona bir zatlar aýtmakçy bolanda Erik onuň sözüni bölüp öz çeken suratyny görkezýär. Şondan soň ol ýere oglanlar gelip onuň üstünden gülýärler. Erik bolsa ağlamjyrap olara bu ýerden gidiň diýär. Şonda ol oglanlaryň biri Elsin'e bara barıp ojuk-pujuk içersin diýse gyz ona razy bolýar. Gyz Erik'e onu gowy görýändigini, ýöne ona ýönükä oglanlaryň ýaraýandygyny aýdýar. Erik 3 sany altyny basyp fontanyň içinde peýda bolýar. Ol şeytan bilen uruşýar. Şeytan bolsa hiç kim meňeden hyzmatymyň gadryny etenok diýip aglaýar. Şonda Erik ondan ötünç sorap indik dilegi ýagny boyu uzun meşhur basketbolist bolasynyň gelýändigini aýdýar. Şonda Erik sport zalda peýda bolýar. Onuň boyu 2,28 cm. Ol oyunu gutarandan soň interwýuda iki agyl sözü hem bir-birini çatyp bilenok. Ondan soň razbalkada onuň ýanyna Elsin gelýär. Sebäbi onu ol duşga çağırmak isleýärdi. Ýagny ullukyn banany görmek üçin. Erik bolsa ona ilki eşigini çalşjakdygyny aýdýar. Ýöne gyz hem onuň eşik çalşygyny görjekdigini aýdýar. Erik platensasyny düşürýär, emmelim iksem hayran galýar. Sebäbi ol ýerde kiçijek banan bar eken. Gaharly Erik 3 altyny basýar. Ol birden balnisada peýda bolýar. Şol wagt şeytan kesel adamlaryň içmeli dermanynyň ýerine süýji şokoladlary goýýardy. Ol şeytandan meşhur owadan hemde bananynyň hem ullukyn bolmagyny soraýar. Göz açyp ýumýança Erik meşhur şahir bolup mehmanhanada peýda bolýar. Şonda Elsin onuň ýanyna gelip, onuň goşgulary ona ilham berýändigi hemde ona ýaraýandygyny aýdýar. Erik gyz süýji sözler bilen ırıp onu öz komnatyna getirýär. Ýöne komnata gelenlerinde Erik'iň oglan söýgüsiniň bardygyny bilýärler. Erik onu görüp hayran galyp, men oň ýaly adam däl diýip gyzdan pas almaga çalışýar. Ýöne onuň peýdasy bolmaýar. Ol ýene-de 3 sany altyny basýar da mektepde peýda bolýar. Ol nähildir başgarak dilek isleýändigini, ýagny adamlara peýdaly bolar ýa zat isleýändigini aýdýar. Şol wagt ol prezident Lincoln örilýär. Ýöne ol prezidentiň öldüriljek wagtyna dogry gelýär. Ol o ýerden gitmekçi bolýar, ýöne Elsin onu saklaýar. Şol wagt ol telefonyny 3 altyny basjak wagty onu öldürjek bolýan adam peýda bolýar we oňa garaç diýip 3 sany altyny basyp ýetişýär. Ol öz iş ýerine dolanýar. Şeytan bolsa oň bilen online guruluşýar. Şeytan oňa ýene bir dileginiň galandygyny, ýöne Erik bolsa iksans bar diýip aýdýar. Şonda şeytan oňa birinji dilegi Big Mac we Cola dogyny ýatlatýar. Erik oňa gahar gelip, sen meni aldadyň diýip gyýrýar. İşçiler ol öçük monitory bilen guruluşýandygyny görýärler. Şondan soň Erik ibadatxana baryp ol ýerdäki ruhany
Hudaýa aýtjak zatlarym bar diýer. Ol bolsa men arkalaydy ber diýer. Soň Erik ähli bolup geçen zatlar bir zat goýmany diýer. Ol ýerdäki ruhany bolsa polisiýa çağırýar. Polisiýa Erik alyp gidýär. Şonda şeytan polisiýa görünüşinde girip "Ingoz soňky dileňi aýt, bu ýerden çykyp gideriň ýaly" diýär. Şondan soň Erik türmede bir sırly adama gabat gelýär. Ol adam oňa ruh senki däl. Ol sana Hudaý tarapyndan wagtlaýyn berilen zatdyr diýär. Şonda Erik onuň kimdigini soranda "Men prosta seň dostsyň" diýär. Ol uzak giýje pikirlenip oýlanyp çykýar. Ertesi gün bolsa onu ol ýerden goýberýärler. Ol şol öňkü kulugyna barýar. Ol ýerdäki hyzlar garry bolup görünýärdiler. Şeytan Erik ofsal girýär. Erik soňky dilegi aýdasynyň gelmeýändigini, ähli zady öz güýji bilen ýetmek isleýändigini aýdýar. Şonda şeytanyň gahary gelip, "Kontrakt boýunça sen soňky dileňi aýtmalysyň. Eger bolmasa men seni şu ýerde galdyrarym" diýip onu otly ýere eltýär. Erik bolsa bolýar, soňky dilegim elsin bagtly bolsun diýär. Şeytan gözüni yumýar we Erik sud binasynyň öňünde peýda bolýar. Şeytan onu goýberýändigini aýdanda Erik hayran galýar. Şonda şeytan kontraktda egerde Erik başga adamlara gowzatlar dilese kontraktyň ýatyryljakdygyny aýdýar. 6000 ýyldan bäri birinji gezek gowy dilegeden birinji adam sen diýär. Şeytan oňa sen bilen işleşmek maňa ýarady diýär. Erik bolsa men sen ýaly dostum ýokdy diýär. Şondan soň Erik Elsin'e onu goýberýändigini aýdýar. Emma Elsin özüniň ýigidiniň bardygyny aýdanda Erik onu mertlerçe kabul edýär. İşte bolsa onuň üstünden güljek bolanlarynda "Men seň üçin maskara wazal" diýip olara gowy edip düşündirýär. Şondan soň Erik öýüne gaýdyp barýarka Elsin'e meňdeş gyzawat gelýär. Olar Fransiýadan täze göçüp gelipdiler. Filmiň soňunda bolsa şeytan bilen sırly adamyň bir ýerde şaşk oýnap oturandygyny görýäris. Şunun bilen bugünkü kısa videomuz tamam boldy. Egerde videomuz gönlüňize ýaran bolsa like basmaly hemde kanalymyza agza bolmagy unutmaň diýip bugünlük sizden hoşlaşýaryn.